Ýene bir gezek salowmaleýkimler. Men Hydyrow Kakamyrat, Türkmenistanyň Halk Hereketiniň Türkmenistan Demokratik Soýuzynyň gurnalaryň biri, liderleriňem biri. Eziz adamlar Türkmenistanlylar. Men häzir ýakynlary bilen, Süleýman Tursunbaýyň ýakyn adamlary bilen gürleşdim. Men şo gürrüňde durup bilemok. Göz ýaş bärde dursun, ýüregim aňryna bärine gelip otyr. Aňryna bäri. Nähili bu mugallymly bolup bilýär şeýle bir ýüreksizler. Žestokiý, besserdečnyý diýip aýdyn. Süleýman hakda olar aýdyp otyr ine. 360 öwlä ýykylyp her gezek jynaza namazyny neme etmän, şu namazly oglan eken, şu sporda gatnap, ýa bir pirim diýip çykyp hemme ýerde utup gelen oglan. Muny şu Babarap mekdebine alýarlar. Babarap mekdebine girmänkä bu hemme komissiýadan geçýär. Hemmesi komissiýadan, medkomissiýadan. Hemmesi daýaw oglan. Ýöne şu sorewnowaniýa jaň edende ýakynlaryna, sorewnowaniýa tizara bolýar. Şondan ýaryşda birinji mesta aldym, hakyky 360-a piri ýykylyp, Men şu Türkmenistanyň baýdagyny, 360-yň baýdagyny Amerikada göterýän, daşary ýurtda göterýän diýen oglany bar-a, şol ýaryşdan soň ýez ezipdirler. Ulakan adamlar urupdyrlar. Näme, mekdebiň direktory şo internady bilmeýärmi? Hemmesi bilýär bu zatlar barada. Hemmesi. Bular bara, şony bara üç günläp saklapdyr. Buzly baklaşkaly daş töweregine goýup, diklofenak ukol bilen urup, agyrysyny aýyrman, doktora alyp barman. Bularyň günäsi. Şu doktorlaryň hem günäsi. Hemmesini bäri, bütin sistema, biziň ýurtumyz baş tutanyň günäsi. Sebäbi şu zady ýol beren, bezzakoniýalara. Ka bi kanunsyzlyga. Orazowa Şemşat diýip aýdýarmyş, alyp gidiň me ogluňyzy. Alyp gitmeseňiz mekdebiň abraýy düşer. Orazowa sen abraýsyz, biabraý sen. Mekdebiňde Türkmenistan biabraý boldy şu waka bolansoň. Näme seň ogluň bilen şu zatlar bolsa sen şeýdip durardyňmy? Hälem şu garyndaşly ýakynlaryň garyndaşlary bar eken Aşgabatda. Şo baryp habaryny alsa şo aglap şo taýda möňňürip maşyn tutup doktora alyp gitjek bolsa ýok muňa doktora alyp gitmäň Aşgabatda. Ganynda infeksiýa bar diýip muň. Nähili o mekdep mugallymy bilýär doktormy olar. Ganynda infeksiýa bardygyny. Sebäbi günäsini aýyrjak bolýarlar. Ol Daşoguz alyp gidensoň, Daşoguzda göreli bu ýat oglam aýdýar. Süleýman ýatan ýeri ýagty bolsun, ýatmanka, ölmänkä. Men ulukan adamly urdular diýip. Şu birinji mesta ýol bermedigimi. Näin türkmen halky näme gerek indi size? Bu bikanun prezidentimiz. Ýene bir gezek bikanun prezidentimiz diýip aýdýan. Sebäbi bu bigaýrat. Adamlar indi öldürmek ýoluna çykda. Daşary ýurtda näçe studentler öldi. Näçe türkde biziň illerimiz, ildeşlerimiz öldi. Siz gorkýaňyz sowaş bolmasyn diýip, uruş bolmasyn, çaý suwumyz bilen oňaýas diýip. Oo, siziň garşyňyza uruş başlandy. Ine size subutnama. Subutnama Süleýmanjyk. Ýaş oglan. 14 ýaşly oglan. Näme gerek size indi? Näme gerek? Gerekmi bize bu prezident? Gerek däl. Bu prezident gitsin wezipesinden. Gurbangulyny islemeýäs. Buň tohumyny gitsin. Tohumyny göresimiz gelenak biziň. Türkmenistanlylar. Hemmäňiz häzir şunda galmaly. Bolmasa siz türkmen türkmen diýip halk ýitip gidýäňiz. Türkmen halk diýip ýitip gidýäňiz. Siziň oň ýakynlary bilen gepleşip görüň, meni bärde şeý emosionalnyý gepleşip otyryn. Men gözüm ýaşdan doldy şo wagt. Akyp durdy. Men ýanymda duran adamlar diňläp oturanlar. Olar aglap başlady. Bu nähili ýüreksiz bolup başladylar bu türk. Olar aýdýar biz näme indi Daşoguzyň özbekleri diýip biz neme etmelimi? Biz Türkmenistanyň raýaty diýip otyrlar. Biziň Türkmenistanyň pasporty bar. Näme biz indi öz ildeşlerimizi öldüribermelimi? Men türkmen. Meň maşgalamda-da özbek gany bar. Belkim mende-de başga bir gan bardyr. Men bilemok. Ýöne bu zat priçina däl-ä türkmen halkyny, türkmen ilini şu taýda aşga merkezde öldürmäge başga welaýatlardan geldi diýip. Näme üçin? Bir topar näme üçin aýdyp bolýar. Ýöne şoň näme üçiniň çözgüsi şu Gurbanguly Berdimuhamedow bilen tohumy Žadan Hramow. Gerek däl şo türkmen halkyna. Ýitiň gidiň bizden, biziň gözümiz görmesin sizi. Sag boluň türkmenistanlylar. Sizden umydym bar. Şu meň teklibimi özüňiz bir özüňize bir netije getirip çykyp başlarsyňyz köçelere. Bu zady beýdip goýmaly däl. Bu zady goýsak beýdip biz bara türkmen halk diýip ýiteris ýene bir gezek aýdýan. Ýiteris. Sag boluň.